Tekerine mä dögdüm. Eşiklerim çarştık. Bilmem ağattım ay nurlu. Halal zahmet daha dost. Halal zahmetin ayıbı yok. Hiç hasan ayıbı yok dost. Pula kazanlık. Esazı açık puldu dost. Ha o. Inni kaysadan mol ya. Arabacı, geleverik. Ova. Bağdarılacak öyle, Bağdar'a gelecek. Yükümü de otur şarap. Mena işim var dost. Men kaçacak. Bol ya. Sağ ol nurlu. Am işler dinlikte. Eşiklerim arası şikkeydi gönlüler. Hemen hakkın veriyen o, yürü hol. Ne diyorsun? Öldükümü de öldüm de mi götürüm? Ay bastık o bir... Keyin gürlemedi. Bar sen Bağdar'la bir benim iyidimden bar ya. Ağam mümkün bir mi? İlkivlen assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya kudenim keyin bir kat uyku kiyin etme ağamcan. Yok da bizim işimizdir da. Doğrudur. Ağamcan hele men seyredip durma bir hil yüzünüzden şu men ovadaki Döwran ağamın dostu da delsiniz de. Döwran? Ağam Begmurat bolmalısın. Ho. Döwran. Oo. Benim dostum. Onu neden tanıyan? Bize keyin bar yardım siz. Menem köp ovada olyam şu ağamlara var yardım. Dinjalmana ol. Men gelýänim görýärdim ağam sen. Gidecek oğlan olmaz ondan. Sen Didar mı? Didar ediliyor ağam. Ha, Didar. Köp sağ ol. Ağam Ben gelinimem inşallah'a. ana menem son niyecek boldum. Şu gelinim, inşallah gelinim çok sizin gelininizdir de. Ho. Ceren men gelinim var ya. Adam kaçırıp kılmaz kala. Sağ ol, tanrı yakasın. İnşallah onun için. Ey benim iki yerde işleyenle. 2 günden bir güne o karakollur ya. Oo. O soğum araba sürüyor. İşin ayıbı yok. Edivermeli ağamcan. Yükledin mu? Ova. Yanka yükladacaktım da. Yüreğe düştün yankı deyip. Yankın kimdigini biliyor musun? Yok. Yüzüne seyretmeyen tonum. Yankı işteki Ceren'in yollaşı ol. Näme? Oo. Konuştum. Halal maskaladığını inni gözün bile gördün mü? Zaran diyme onunla sen menki de. Neye mi deyip için cümle diyorsun? Yo, bas. Yürü gidiver. Joram. Başlığıma seni katı koyuyordu. Koysana koy. Şu bana diyen olsa men bağır diyerdim. Koyuyor koy. Şu garip erin ne edecek koy? O men yollaşım koy. Ay bolsun koy iki çağın kösen yer aralıkta. Çağılın elitka jayda yaşar. Ulalarını okulu işli var. Vah. Başlık bana diyemeli. Menem bilýän çağalam bu yaşasın dep menem arzu etýän ýöne Suray men goňumy gaýrat etdi. Bölmesene öňem erbet bolup durun. Haýş. Yağıp ipek giyersin, pulun için ne yaşarsın kendine başlığa var diye başlığa var. Hawa. Böyle. Başka yöne geçecek değil. Ay Joram, başlık kolyada. Geldin mi? Geçen oturan. İşler olma. Onu Merdan men sana arada düşündürmedim mi? Sana düşünürlün, diýilen zatlar ýokanok mu? Men sana birinin halal maşgalasyny göz gyzdyrma diýmedim mi? Sana öňräge maýdandyr. Birinin halal maşgalasyny göz gyzdyrsaň, iki dünýäň dowdakdyr diýip. Düşünmedin mi? Netije çıkarmadın şu zatlardan. Men sana dost diýip, iň soň safar düşündirýän. Şu gedegim sen netije çıkarmasaň, soňlugy o däl raýdan men sana bundan. Alo, Suray. Ceren men gelme çağır. Böyle. Asık. Benim hakkında hiç ileride para etme. Tamam. Yaraktaydı. Gördüm, 10 şotunu bilirim. Bar işin bilen bol. Seni görsem kaharım gelýär. Sen yanıma çağırma abi. Gün başlyk Ha, gelin dağın. Awa. İşin alıp barşyňa göwülüm etdi. Hasabatlaryň şu wagt fiilini awatyn görüp otyn. Doğru we dürüst. İşeşiňe de sedim ýok. Size ullakan minnetdarlyk bildirýän, işiňizde de üstünlük. İşde abar berýän göwünüňde degen barmy? Ýok. Aýlyňyzdan 10 götürüm galdyrýan men sizin. Sağ olun başlyk. İşe de täze aktylaw berli.
Size de bir atlığı koydum. Şol atmadar seni. Bor başlyk sağ bolun, Taňry ýalkasyn. Adım ayyaman elbet yardım nurlu. Bilmem ağattım uy. Geleceğine gül alacaktım ha. Gül näme etjek bolan dostum? Bugün geleceğine sürpriz edecek. Geleceğim işten giyicirak kaydiyanlıydı. Öyle işine varacak. Aydamak ödün öyle Sürpriz. işine varayın. Gül alıp çıkıyor. Gör. He Jaňa gel. daýma la eline dost. Garaşyp durjakmy şeýdi? Karışayın. Ben sürpriz edecek. Sen kaydı ver Nurulcan. Gaýda. Ben ödüm araşacağım. Erti işte habarlaşar sonra. Böyle sağ ol. Himayetkar, ıgtybarly. Gel ya. Vay, Beýmurat. Beýmurat näme işleýän berdi? Ceren, ben seni uyak gitmäle geldim Ceren. Bugün giyiş şoşuyan dedim bolin. Onu da şimdi garaş otyryň iş yerinde. Ceren, ben sana sürpriz taýarladım. Ben seni bir begendireyin. Näme bolýar Ceren sana? Yok. İşte adam bolanok. Giyiş şoşuyan dedim bolin irrak boşapsyň Ceren. Hawa, Ceren, Beýmurat. bilýän men seni näle gowarýan. Ben sana Beýmurat. näme bolýar sana Ceren? Yok, işte adam bolanok. Kim sana diýär? Başlyk jaňat diýip Beýmurat. Başlyk. Al Ceren, al. Al. Lan işler çıktığın kalma. Hadi bari yanına. Şu an kucak gidiyen yerimize gidelim de. Men bu sürprizi hiç kaçan yadından çıkarmayan. Çağalanma koğuşu fere. Çağalan hasiretini öyden zatlanal. Beýmurat, ejek böyle kakıldırsa, canım düşünäýin maňa. Men sizin geleceğiniz için fikir etýän can oglum ağlamaydı. Toy edýäniň dikkatine DJ alıp barjy toy kolonkasy hemmeti bilelikde Aşgabat şäherine akadik getirme hyzmatymyzdan muğutçu bar ýogy 2000 manat. 2000 manatyň içine şatlyk şowkuny sowup bermämiz gelýär. Telefon belgimiz 863 87 87 09. Öwey kaka urma meni. Google'da yaran bolsa like, repost, şu videonu paylaşın. Sağ olun. Düşündün mü? Düşündün mü? Gelin. Oğlana sağa hoş geldiniz. Zeren sağlar, tağla zayıfla uğraştırma. Sen ben sağa koyayım. Böyle. Gelin balam. Geç, çıkar koşun oğlum. Himayetkar, Gel oğlum. ıgtybarly. Gel balam. Ece, bizimle şu taýda ýaşamaly mı? Hawa oğlum, şu taýda ýaşamaly. Ece, Hawa. kalkman bizimle şu taýda ýaşamy. Yok oğlum, kalkan ağdama. Gayrat et. Oğlum, görýärmi näýle odan çay? Gel oğlum, gel balam. Gel balam. Näýle odan çaylar? Seret balam. Balam, şu günden başlap şu çay bize sowgat berildi. Şu çay bizim çaýymyz. Biz bilece ýaşar. Balam. Çağalar, siz berde oturun, men kalkanyň ýanyna baraýyn. Bolma balam. Geç oğlum. Otur. Doğrudan oğudan eken. Hawa, owadan eken. Yani men kakam orasın meyda. Menem orasyn belä. Mertan. Ha, Zeren, geldin. Zeren, yaman yedin kaygalım da. Tamam Zeren, ben çağalam, men de çağalam ýar gowaram. Ben hiç saate gaýetme. Böyle. Ha, çağala oturýarsyň mı? Ine men size tereze eşik aldım, ikiňize de bir meňleşe ýerip aldım ne? Sana da bereň oljum.
Ma gerek de. Ma kaham alıp berýän eşikleri gerek. Merdan, gaty görme gayrat et. Merdan, bular entek çağa. Bulardan gaty görmesen gayrat et. Doğru edin. Zeren. Ben arkayımda. Doğru edin buranın tek sağa. Bolýa. Merdan, meni işe gideyin. Çağalara sen goýja seret. Zeren. Sen sağaları alat etme. Sağaları ördüm terete. Zeren arkayım gidiversen. Ördüm tereten sağaları. Yakupça. Oğlum var ocağa geçti. Işıklarını çağır. Mana isteyen mi? Ağlanın mı? Gözün yaşını yanına güle topur. Düşündün mü? Şunu. Kaçan neydi de gördüm öyle. Degme. Oğulcuklam. Yakupcanım. Fak oğlum. Oğlum. Ey bu düşü. Ah oğlum. İyiyim 2-3 gün molly. Sizi göresim gelýär. Yüregim küýseýär. Ay derwasy. Ey Allah jany. Çağalam nälik. Näde habar tutsam kam. Hey Ceren. Bagtym yatıran Ceren. Çağalam näme işleyek? Goýsam el. Jaňatyp göreýin nosyma. Hani işler bilen habarlaşaýyn. Näme etsem kam? Ey Allah jany. Çağa çyklanmy göresim gelýär. Hani men jaňa deýin. Himayatkar ygtybarly emlak. Bağdan önden gördüm öyle. Nurlucan. Şeýle bir oğulçuklamy göresim gelýär. Ýöne Jereni jaňa diýen eline malana. Çağalan görkezjek gelýär. 4-5 gün molly. Gaty küýseýän dost çağalamy göresim gelýär. Gynanma dost, alacyn taparsın. Bolýa, bugünden görýän garagul günüm. Şundan bir 2 saatdan boşaýan. Onuň öýüne barar. Boldy dost, barça çaýlaşarsın. Bolýa. Sag ol Nurlucan. Hey bu dünýede diňe dost. Ece bolýan ekenne. Ecemcan. Barly wagtyň açdygyňdan dadarlar. Ýok sol wagtyň adyň tutan tapylmaz. Tataşda da dost menniyen nadanlar ecem ýaly. Dost tapmadım adam. Nara oğlum şada bir Göz yumdum kendilerine taýinler. Kätimel ul geldim ýakynlar. Tataşdamda insanlaryň sahylaryna ecem ýaly. Görme. Dost tapmadım adam. Soy tomoşa gidelim dedim. Diğer yamandan başka bir sağda. Sonra gözlerini yoğurda dikip yağdan ecem ýaly. Dost tapmadım adam. Esselamu aleyküm. Dostum salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Oğlum yaxşı ýagdaýlar. Okudaş, kurdaş. Goşpyň gaty okuyan eken. Sağ ol, minnettar, taňa kızım. Dost, sen aýdym şu merdan altı değil mi? Oo. Senim rehber. Ey oğlanlar, sunumadyňda saglyk. Men sizi dinleýänler. Adyň näme dost sen? Adym Begmurat. Tuğulamy. Goşpyňa gaty okuýdum. Sunuda ekeniň aý dost. Dostum sen toýala da gidýän öldüm. Sen alıp barjy bolmaly. Şeýle bir sesim var ha, içiňizden geçip barýar o. Näme bilen meşgullanýan dostum? 2 günden bir günem garagul ýan, soňam araba sürýär bazarda. Da, dost. Sen şunu otun bilen araba sürýän diýdiňmi?
Sen nara bizim yanımız bilen bizim topormada koşulyp alıp barja delle dostum seni. Ne bu dostum aydı ya. Men revo koyan senem alıp barja edip öz topormada koşul dost. Menden alıp bar çıkmaz. Başararsın. Sağ olun filanada. Ne şu 5-nji gün konsertimizde koşsa olmaly. Sen şonu hükman alıp barjymyz bolarsyň. Şu önümüzdeki 5-nji gün. 16'sına. Bah. Ey oğlanlar men bir açıkka eşik ýagdaýymam. Onu alat etme. Alıp çıkar. Sen mesafe taýin bol biz sana ýanten. Men häzir 2 sagatdan boşaýan. Onu gelip bakdydaýyn. Repetisiýa eder. Sağ olun. Bir saatdan gelýär. Taýin ol hökman. Ol sağ olun oğlanlar. Konuşma. Taňa ýakasan. Bah, sağ olun. Hey Allah jany. Bah, oğlanlar sağ olun. Anam mağladılar. Bana alıp barjy bolmagma. Bah, may aýynyň 16-syna saat 19:00 menim alıp barmalýam şoğunly konsert. Bah, şo konsertde hemme kişi gelip bir meni bir gollasalar alıp barıp bilermika? Ya bilmezmika? He, Allah jany, Allah yardamym bolsun-da. İlkinci şo konsertim ähli mustaqlamyza garaşýan. Allah can konsertimiz bir şowlu geçdi. Çağa çıklanmy. Nisip bolsa öz ýanyma geler. Mana isteýärmi? Ağlanmalymy? Gözüň ýaşyny ýanyna güläp düşündinmi? Hibayetkar ıhtıbarlı emlak. Bolsa da kaka sözüne münasip ol. El götürme günahsız çağdan mülayim ol. Asmanın sinne yanır etmişin Hudaýym. Bu göz yaşlan izini kes özüne timayet. Ellerin gurar şonna sana seretçegin kim? Ökün senin ýalňyşyny düzeltmörsün bil. Besirini öwey kaka beset urmog. Wagty geler ýaşym yeter menem dymyk durmor. Öwey kaka urmay meni tutarahym bir wol seni janan Cimcan, sen ağlayan mı? Yanımda sıradan da var. Korkma Cim. Ağlama Cimcan, ağlama. Yanında men var ha. Korkma sen. Gel, şu deşiklerge. Men sana kömöden giyme. Cimcan, sana da odan geçip durasın. Sağ ol. Men ýyşa barýandy. Ezeňe gelýänse akyllyca bolun. Ana. Sana deýiş. Düşündinmi? Suray hasabatlar näsini taýarladymmy? Ha var. Şunun için neyse. Sen jerinem bir çağıran men gelme. Gurrugum var. Baylar. Gelin. Salamlaş. Mümkün. Ha, gel Ceren. Mümkün. Ceren. Hasabatlar doğru ve dürüst taýinladymmy? Ha var. Bilýän. Sen işiňe jur, işiň owalyp barýar. Şoň üçin men seni bölümde ýüretip koydum. Ýöne Merdan bilen bu eden işiňe türkmençiligi hiç filip gelişmejek hereket. Men akıl satamak, men käbir aýtmak, galanymy özüňiz bilýärsiňiz. Barany işiňden bol ber. Tamam. Salam. Salam. Şu taýda işleýän. Ha o. Jeren mamka. Siz nämet bolýaňyz? Men öňkü ýoldaş bolýar. Ha. Bar o çypar. Bol sağ olun. Sağ olun.
Owadan yollar şabar eken. Ceren dinle meni ýa Ceren. Näme işleýän berdi? Ceren, ben çağalamy göresim gelýär. Göreň ok sen çağalary. Ceren çağalar men kim? Yo sen näme üçin geldin şu tak sen aýtsana maňa. Ceren çağalamy näme üçin mektebine üýtgedipdim? Üýtgetjek mektebine näme üçin üýtgetmäýin? Näme bolýar saňa ha? Häzir merdan gelir. Git şu taýdan beg Murat. Biziň aramyda çöp atjak bolma. İri güç men çağalam malan Ceren. Almarsın elinden gelen ayama.